Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Hemme hamd we sena diňe älemleriň Rabby bolan Allaha mahsusdyr. Salat we selam hormatly pygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň, onuň maşgalasynyň, sahabeleriniň we ähli müminlere bolsun. Eziz musulman doganlar, biz bu gün örän beýik, örän mukaddes, ruhy taýdan güýçli bir gije barada gürrüň etmekçi, Leýleý Berat, ýagny Berat gijesi bolýar. Bu gije Şaban aýynyň ýa-da türkmençe Meret aýynyň on dördünden on bäşine geçirilen gijedir. Müminleriň ýüreklerini arassalap, günälerden arassalanmagyna sebäp bolan Allanyň rahmetiniň giňden ýagýan mukaddes pursatlarynyň biri bu gije. Berat diýmek näme diýmek? Geliň şondan başlalyň. Berat diýmek arapça söz bolan beraat sözünden gelip çykýar. Sözüň manysy bolsa günälerden azat bolmak, borçdan, karzdan çykmak, ruhy taýdan arassalanmak we täze sahypa açmak ýaly manylary bar eken. Şoň üçin hem bu gijä Berat gijesi diýilýär. Bu gijäň başga atlaram bar, ýa Mübärek gije, Rahmet gijesi, Ber'e ýa-da Sak gijesi diýilýän eken. Sebäbi bu gijede Allatagala bendelerini aýratyn saýlap, rahmetini alýar. Bu gije barada Gurhanda aýat barmy? Ilki şondan başlajak bolsak, Gurhanda Duhan suresinde şeýle bir aýat geçýär. Bismillahirrahmanirrahim. Inna enzelnahu fi leýletin mübarekatin. Inna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Ýagny, mazmunyndan hem etjek bolsak, mübärek gijede biz ony, Gurhany indirdik, biz elbetde, duýduryjylardyrys, şol gijede her kim, her hikmetli iş aýratynlykda kesgitlenilýär. Mazmun şo, bu Duhan süresiniň üçünji, dördünji aýatlary. Eziz doganlar, köp alymlar aslynda bul aýaty Gadyr gijesine degişli diýip düşündirýärler, ýöne käbir Tabynyň hem alymlaryndan bolan Ikrime ýaly käbir alymlar bolsa bu gije aslynda Berat gijesine yşarat edýär diýýärler. Ýöne näme-de bolsa, ýagny şu düşünjek zadymyz şu gije şeýle mübärek, mukaddes gijeleriň birisi. Bu gijäň esasanam bäş sany aýratynlygy bar. Bu gijäň aýratynlykly bäş möhüm häsiýeti bar diýeli. Bu birinjisi möhüm işler şu gijede kesgitlenilýär. Birazdan hadys Käbir yslam alymlarynyň aýdan zatlaryndan hem muny çykararys, nesip bolsa. Ýöne şolardan çykarylan mazmun aljak bolsak, birinji esas möhüm işler, ýylyň içinde boljak, bir ýylyň dowamynda boljak bütin möhüm işler şu gijede kesgitlenýär we perişdelere bildirilýär. Ikinjisem müminler diýýär, şe melekler ýa perişdeler müminlere kömek etmek üçin ýer ýüzüne inerler. Ýagny ybadat etmek isleýänler ýeke däl we olara perişdeler hem goşulyp olara goldaw berýärler diýýär. Üçünjisi, bu gije bagyşlanma gijesidir. Allatagalaň affy, ýagny bagyşlamasy giňden ýagýar bu gijede. Dördünji, ybadatlaryň sogaby beýleki adaty pursatlara, adaty günlere görä has köp bolýar. Onuň birazdan näçeräk bolýanyny geleris. Ýöne normal adaty wagtlardakydan has köp sogap bolýar. Bäşinjisem diýýär, bu gijede Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şepagat hukuky doly berlen diýýär. Bu gije hakykatdan hem, ýagny ruhy taýdan uly bir mümkinçilik, özümizi taýýarlamak üçin, günälerden arassalanmak üçin bir mümkinçilik gijesi. Şonça Allatagalaň rahmeti ýagyp durka, bagyşlajakka, gynansagam käbir adamlar şo rahmetden, şo magfyretden mahrum galýarlar. Bular kimlerdir diýende ýene hadyslara daýanyp şeýle netije çykarsa boljak, Ene-atasyny injidenler, ene-atasynyň göwnüne degenler, jadygöýlik edýänler, öýke-kine saklaýanlar, dogan-garyndaş bilen aragatnaşygy üzýänler, içgi içmäne dowam edýänler we şirke düşenler. Şirk düşenler aslynda birinji aýtmalydyk, şirke düşenler. Bular şo şeýle gijede-de bagyşlanmajak we gynansagam şo rahmetden mahrum galjak kişiler. Diýip düşünse boljak. Şoň üçin hem diýýär, bu gijede, Berat gijende diňe namaz kylmak däl, esasan hem kalbymyzam arassalamak zerurdyr. Indi biraz has köp maglumat almak üçin hadislerde Berat gijesi barada nämeler etjek, geliň şolara seredeliň. Birinjisi Hazreti Aýşe enemizden rowaýat edilen bir hadys şerifde Pygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýýär, Bu gije Şaban aýynyň diýýär on bäşinji gijesidir. Allah Tagala bu gijede Benu Kelb taýpasynyň diýýär goýunlarynyň tüýleriniň sany ýaly adamlary jähennemden azat eder. Azat edýär. Emma şirke düşenleriň, musulmanlara garşy öýke-kine saklaýanlaryň dogan-garyndaşdan diýýär dogan-garyndaşlyk gatnaşygyny üzýänleriň, kibir edýänleriň, ýagny tekepbirlik edýänleriň, ene-atasyna garşy çykýanlaryň we içgi içmegine dowam edýänleriň ýüzüne garamaz. Ýagny Allatagala aslynda bärde Benu Kalb taýpasy diýen araplarda şo bada meşhur eken, beýle esasy çopançylyk edensoňlar kän sürüleri bar eken we bir goýnuň tüýi diýeňizde-de bir goýunda seredişdirip gördüm 30 milliona ýakyn tüý bolýan eken we ol araplarda iň köp goýny bolan tire diýip pikir etseň o gije milliardlarça adamyny Allatagala bagyşlaýar. Şo milliardlarça adamlaryň içinde-de gynansagam şirke düşenler, musulmana garşy kine saklaýanlar, dogan-garyndaşdan garyndaşlygyny üzýänler, Tekepbirlik edýänler, ene-atasyna garşy çykýanlar, içgä dowam edenleriň ýüzüne seretmez diýýär-de. Allatagala olar ýaly bolmakdan hemmämizi halas etsin we gorasyn. Başga bir hadys şerif şo barada. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şeý diýýär, Şaban aýynyň ýarysy, ýagny Berat gijesi gelende, gijesi namaz ile geçiriň, gündizini bolsa oraza tutuň. Sebäbi Allatagala gün batandan soň Asman agar, dünýä asmana iner we şeýle diýer. Ýagny gün batandan tä daň atýança ýer ýüzüne iner we şeýle diýer diýer, dünýä asmana şeýle diýer, Menden bagyşlanma dileýän ýokmy, bagyşlaýyn, ryzk isleýän ýokmy, ryzyk bereýin, dertli ýokmy, şypa bereýin. Bu-da bize näme edibiljegimizi düşündirýär. Bir başga hadys şerifde-de Allatagala Şeýle şeýle diýýär, Allah Tagala Şaban aýynyň on bäşinji gijesinde tejelli eder we ene-atasyna garşy gidenler, asy bolanlar we şirke düşenlerden başga ähli bendelerini bagyşlar diýýär. Bu-da Tirmizi we Ibn Majede getiren hadys şerif. Ýagny bulardan şeýle bir netije çykaryp bolar, ýagny Allah Tagala bu gijede bol-bol, ýagny köp bagyşlaýar, köp adamlary bagyşlaýar. Inşallah Allah Tagala şolardan birisi bolmagyny bize nesip etsin. Näçe günä işlesegem, näçe namazlarymyzy wagtynda okamasagam ýa-da ybadatlaryny doly ýerine ýetirmesegem, bu gije bir pursat gijesi, Allatagala şolar ýaly umyt et, umytdan düşürmesin hiç kimi. Umytdan düşmezlik üçin şeýle bir aýat hem bar aslynda, bärde bir aýat alypdyrlar. Näçe pygamberimize garşy giden, şo wagtynda müşrik bolup, musulman bolmagyna, soňunda sahaba bolmalaryna sebäp bolan aýatlaryň birisi bar. O-da bize-de umyt bolsun inşallah. Aýat şu Zariýat suresinde geçýär. Şeýle diýýär Allah Teala, Kul ýa ibadiýellezine esrafu ala enfusuhum la taknatu min rahmetillah innallaha ýagfiruz zunube jemi'a. Ýagny aýatyň mazmuny şi, Eý, özlerine garşy aşa giden bendelerim, Allanyň rahmetinden umydyňyzy üzmäň, Alla ähli günäleri bagyşlar diýýär. Ýagny bul aýat Zariýat süresi 53-nji aýat. Ýagny ol bize ýene ýagny şeýle bir pursatlary Allatagala berýär umytlanmak üçin we aýat hem diýýär, islese Allatagala bütin günäleri bagyşlar diýýär. Inşallah umyt Berat gijesi bize şu umyt gijesi bolsun inşallah. Ýene başga käbir yslam alymlarynyň şu gijede näçe sogap gazanyp bolýar, şo barada aýdan zatlaryndan belläp geçeliň. Bir yslam alymynyň aýdyşyna görä diýýär, bu diýýär 50 ýyllyk diýýär ybadat ömrüni, ýagny musulmanlara gazandyrýan Berat gijesi diýýär. Ýagny 50 ýyllyk ybadat gazanjak bolsak, şu gijäni gowy geçirsek, inşallah 50 ýyllyk ýylda edibiljek ybadatlarymyzy Berat gijesinde Şonça ybadat gazanjak pursat döreýär Allah Tagala bize şony berýär. Başga-da ýagny umumy üýşüp doga edilmesi, olam bir-birimize goldaw bolmagymyz sogaplarymyzy hasam köp artdyrýar. Ýene bir neme bilen seretjek bolsak, ýagny 50 ýyl diýemizde Şeýle-de pikir edip bileris, ýagny Gadyr gijesinde Gurhanda geçýän 80 ýyllyk ybadat diýýär. Muny hasaplanymyzda her. edilen amala 30 000 esse sogap berilýär. Bundan 50 ýyllyk eger ybadat hökmünde geçýän bolsa, bärde-de Berat gijesinde edilen ybadatlarymyza Allah Tagala her bir edilen haýyra 20 000 esseden sogap berýär we şo netije bilen 50 ýyllyk edip boljak sogaby bir gijede gazanyp bilýäs. Başga bir nemede-de bu gije barada şeýle bir zat geçýär. Bu gije bütin bir ýylyň diýýär mukaddes tohumy ýalak we ynsanlygyň ýazgydynyň programmasy programmasy şu gijede bellenýär. Ýagny geljek bir ýylyň içinde boljak dogjak ynsanlar, öljek ynsanlar, kimler hassalanmaly, kimler baýamaly, kimler garyp düşmeli, ynsanlygyň başyna uruş geljekmi, sögüş geljekmi, gowulyk geljekmi, bütin şu ynsan oglunyň bir ýyllyk ýazgydy, programmasy Allah Tagaladan perişdelere bildirilýär we şu ýylyň içinde boljak hemme zady şoňa görä-de netijelenýär we şu ýylyň içinde şolar bolup geçýär. Inşallah Allah Tagala bu 50 ýyllyk sogap gazanyrjak bu gijede bize şo haýyrly amallar etdirsin we inşallah şo öňümizdäki ýylam bereketli bir şekilde geçirmäni nesip etsin. Bu gijäni nädip geçirip biler, näme etsek bolarkak diýen sorag ýüze çykyp biler. Bu gijede şeýle ybadatlar edip bolar, maslahat berip biler. Bir nafile namazlary ýa-da kaza namazlary, şolar ýaly goşmaça namaz okap bileris. Ýagny ýörite Berat gijesine degişli Hökman şeýle namaz okamaly diýen bir neme, anyk maglumat ýok. Ýöne nafile goşmaça namazlar, hajat namazy, tesbih namazy ýa-da kaza namazlary okalyp bilner. Başga köp Gurhan okalyp bilner. O-da ýene bir diýşimiz ýaly her harpyna 20 000 esseden sogap gazandyrar inşallah. Başga edip boljak zat toba, istigfar, günälerimize bagyşlanma diläp bileris. Ýene bir edip boljak gowy amal bol-bol salawat getirip bileris Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme bol-bol salawat getirip bolar. Başga nemelerem bular günlük ýa-da durmuşymyzda edibiläýjek zatlarymyz ene-atalarymyzyň göwnüni almak olaryň diri ýerleri bar bolsa olaryň olaryň hal-hatyryny sorap razylygyny almak ýok bolanlarymyz bolsa belki olara doga etmek. Öýke-kineleri gidermek ýene bir edibiljek zadymyz. Musulman doganlarymyzyň arasynda öýke-kine barsa, şolardan öýke-kineden açylyşmak we bir-birimizi geçirimli bolup, ýolumyza dowam etmek we dogalarymyzyň kabul boljagyny umyt etmek. Iň soňky nemämizem umyt bilen Allatagala doga edip, doga-dileglerimiziň kabulyny umyt etmek. Şular ýaly ybadatlar edip bileris. Jemlejek bolsak soňuny bir doga bilen kiçijik bir doga bilen jemläliň nesip edenden. Şeýle gysarajyk doga edeliň Allahym bu mukaddes Berat gijesinde günälerimizi bagyşla, kalbymyzy arassala, ene-atalarymyza rahmet et. Bu gije bu gijäni ähli ymmat üçin rahmet we magfyryýet we bagyşlanma gijesi eýle. Ämin ýa Rabbil alemin welhamdulillahi Rabbil alemin. Ämin. Gijäňiz mübarek bolsun.